Üçlenji jelese dersi hadisi Seyyid Buhari'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Allah Teala kabul etse ve berkim kabul etsin. Dersi hadisi İmam Buhari rahmetullahi aleyhin kitabından başladık. Hop sen bir gelip ders verecek bolsaň Dersi gözlemeli bolýar. Näme diýipdir muhaddisler, näpan rowaýat edipdirler. O rowaýatyň üstünde şuruhat ýazylypdyr. Açyklarlar näpan açyklapdyr. Otam sen şuňa bir näçe sagat wagt goýýaň. Ta ki gelip-de bar ahym ile şuny şu muhaddisleň aýdanyny aýdyp bermeklige bir ýagdaý tapylsyn. Täze oda şu dürbiniň öňüne gelmäkäň, hem doga ýapyşyp başyňa gaý, hem ýüreginde gaýgy bar, ýalňyş aýdamaýyn, ýalňyşamaýyn diýip. Ondan hesap et, o-da şu kitap şu ulakanlygy bilen. Indi şu bir jeldi. Seýi Buhary. Ýene ta ýene bir jelt ýaty. Imam Buhary rahmetullahi aleyh hemme bilýän hadisde däşi. 600 müň diýen hadis bilýärmiş diýýär. Şondan şuny düzüpdir. Näçeden ahyr şu hadis kullen? 7 müň. 7 müň tekrar we 7 müň hordy. Ha, bidun tekrar 4 müň. Şejere ýani bir bar ýok bilýän hadislerinden aňyr baş Senet taýdan, ynam taýdan dogruş pygamberiň aýdanyny diýip düzen zady. Otam adam pikir etýär, şol geçen ulamalar ýeke ulama bolup geçipdirler. Hudaý Taala şolara näme istedat beripdir ki, biz şu günki gün şolaryň ýazan zadyny düşünmekligimiz gyn. We şolaryň ýazan zadyny şolaryň ýazany bilen, hakykat açyklany bilen gelip millete aýdyp-da düşündirmämiz gyn bolar. Olar näme derejedemişdik? Biz näme setde gezip ýer? Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh hakynda aýdylýar. Sunan Tirmizi şoňky. Tirmiz şi gaýrada da, şu Türkmenistan o şu wakalarda bolýar. Özbekistan. Ha. Özbekistanda da. O da Özbekistanda. Şu gaýra bakan adamlary. Şu garny sewwum, çarum, şu bakan adamlary. O-da çyndan muhaddesiň biri, ýene o-da şoň hafyzasyny aýtjak bolýar. Ýani nagadyr şolarda gudreti hafyza barmyşdyk. Abahyr ömründe iki gözi türkmen etmiş bilen batyl bolupdyr, kör bolupdyr-da. Otam bir jamaat bilen bir ýerik gelýärkäle, otam bir ýerden şu ýol, şu dos-dogruja ýol, tapjak ýol, şeýdip diýe eňildi diýe. Otam ýanyndakylar hop bir muhaddis adam, Hemme adamyň gözünde-de, Ony ýa ymam näme beýtdiň diýdi diýýär. Onda şu tada bir bag bardy diýdi diýýär. Onda bu tada bag ýok diýdi diýýär. Onda duruň diýipdir jamaata. Jamaat saklaýarlar, şu daş töwerekden soraň diýipdir. Şu tada eger bag ýok bolsa diýipdir, men awuşdan geçdim diýipdir. Gözüm bag wagtynda. Eger şu tada bag ýok bolsa diýipdir, onda men mundan beýläk hadys aýtjakkä. Men zehnimde, hafyzamda bir Kutahy bir kemçilik tapylan bolmaly. Men aýtjakýa diýipdi. Gidip yzarlapdyrlar şo oba garan adamlaryndan, hawa onda şa bir bag bardy, beter sallanyp millete ezýet berer direkli kesip aýyrdyk diýipdir diýdi. Hesap et şolarda näpol hafyza bolmaly, gözi kör, geçip barýan ýolunda şygat bir ehsas bar şolarda, gözi görmez ýerden şo geçen ýerini aňlaýar, etegräň gidýärmiş diýýär. Ozam indi nagadar betbagty. Şuň üstüne, ki şol adamlar ki şu sedr islamda şu parym bir ilmiýetde göňdemişdik-de, bu gün biz ýalak ahulla gelip şolaň kepleriniň mukabylynda bir kep aýtjak bolsak, näce maslahat? Nagadar akyldan daş, diýýän. Eý, eý şu form bolýar-da, şu wagt dünýäň ylymynyň hakynda muhtelif funun bar, fizik bar, şimi bar, Dükderçilik bar, dükderçilikde cerrahi bar. Cerrahide porum-porum cerrahiler bar. Muhtelif funun bar. Şoňaň içinde-de näme adamlar bar? Mutakassyz adamlar bar, fowky takassus adamlar da bar da şeýle dälmi şo fenleň hakynda. Indi bir adam men ýalak sen ýalak gelip şol takassus, fowky takassus adamlaň düzen ylmyndan, biliminden, ýazan kitaplaryndan Biz gelipdi bara hem şonuň fakat biduni ussat şonuň aýdan zadyny okyp, ertir gün men şo fowky takassyzyň mukabylynda ýok seň bul aýtýanyň dogry däl, bu dogry bolmaly diýsem siz maňa näme diýersiňiz? Millet näme diýer saňa? Däli samsyk. Däli diýerler, samsyk diýipdirler, üýtgäpdir diýerler, her bir zat diýerler dämi? Eýnen şu günki günde şi hadisiň hakynda, fykyň hakynda. Tefsiriň hakynda eger biz ummeti Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bolup, ummat bolup, men ahun diýip, men molla diýip, on ýyl okydym, sekiz ýyl okydym, tahassus okydym, dogry hadis okydym diýip, şol gurune Gözeşdelerde ummaty yslam Allatala şolaň bilen dinimize ýetiripdirda. Şolaň kebiniň mukabylynda gelip sen bir kep aýtsaň, ýaňkydan bemeratep telekeräk bolýar ýani. Fowky takassusly aňyrda ýaty, şolaň üstünden din gelipdir. Sen indi gelip bar ahym, şolaň kebiniň mukabylynda bir kep keplemekdigiň beter teleke. Keplenýär şo keplenýär-da. Men ýaňky aýtmakamda bir jawan oglana jogap berdim. Ke tarawa 8 rekat diýýär-da. Nähon tekge rekat Seýi Buharyda gelmepdir diýýär. Men Ymam Buharyň özi 20 rekat okaýarmyş diýdim. Tamam muhaddisde 20 rekat okaýarmyşdyk. 1350 ýyla çenli tarawaň 20 rekatlygynyň hakynda hiç bir gürrüň ýokmuşdyk. Bolsa kitaplarda bar, ummatyň arasynda ýokmuşdyk ýani. Emeli hemişe 20 rekatmyşdyk. Gelip şoň mukabylynda sen gelip-de şeý diýmekligiň bilýän sen nagadar bir jahalat, nagadar bir Hudaýdan daş düşmek. Ýa Kuran 1400 ýyl tefsir bolupdyr. 35-nji aýat Webtagu ileyhil wesile 1400 ýyl tefsir bolupdyr. Hemişe tebessül bil iman wel a'mal saliha diýip 1400 ýyldan soň hem gelip bir hawa wesile diýenleri ölüp giden adam behewet dini halete men çagyrmak diýse 1400 ýyla garşy onuň adyndan danyşment dakýarlar soram. Bilýäňmi? Ylmata dakýarlar onuň adyna. Ne kadar bir Hudaýdan daş düşmekçi bilýäňmi? Olam şu daýan adam täçjüp etýär ýene kadar zatlara. Bakın muhaddisler Allah tebarek ve taala öz ihsan bilen döredipdir we şola şu forum bir ilmiýetde, fekahatda demişdik ki biz bu gün bu gün şolaň ýazan zadyny Dogry düşünip de size aýdybilsek, türkmen bir zat bolsa näme diýjekdi? Papamyz uzak diýýär oňa, şeýdemi? Hop, barýar dersimize. Haddesena Abdullah ibn Yusuf, ah, qala akhbarana Malik an Hişam ibn Urwata an abihi an Aişe ummul mu'minin radiyallahu anha. Hazreti Aişe radiyallahu anha Rowaýatyň ahyrynda Ennel Haris ibn Hişam indi. Haris ibn Hişam diýen adam Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden sorapdyr. Nämäni sorapdyr? Sa'ala Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Haris ibn Hişam diýen adam Pygamber Hudaýdan sorady diýä, fekale ýa Resulallah keýfe ýetikel wahy. Şu Allah tarapyndan saňa Kuran inýä, Şu Kurany ki Allah tarapdan gelipdir, şu saňa ne form gelýär şu diýip diýär-de. Ne form şony sen düşünýäň, ne form seň ýadynda galýar. Näme ýagdaýda Allah tarapdan saňa wahyý gelýär diýip diýär. Şu Kuran saňa Allah tarapdan näme ýagdaýda indirilýär diýip diýär. Fakala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Hudaý sallam aýtdy diýär, Ahyanan ya'tini misle selsetil jeres diýdi. Käwagtlarda diýdi, maňa eýni bir zeňiň, zeňiň sesi ýalak diýdi. Heý, deň bar biraz, deň urtdular, deň urtdular. Ha, jyrrrr etdi, deň diýerler, bilýäňmi? Käwagtlarda eýni şol deňiň sesi ýalak gelýärdir. Wa huwa aşadduhu alayya. Maňa iň agyr-da şo diýipdir. Şol zor gelipdi, onda ýad almaly. Zor gelipdi, şo maňa hemmeden beter agyr degýär diýdi. Feýufsema anni. Ondan soňra menden gat edilýär. Wa kad wa'aytu anhu. Oňam şo näme diýen bolsa, Şonda men şony ýat tutýan diýdi. Küllen ýadymda galýar şo diýipdir. We ahýanan käwagtlarda ýetemettelu li el melek rejulen bir däne perişde eýni biz ýaly bir adam şekilinde bolup gelmişdi. Umuman Pygamber Hudaý salam ýanyna Hazret Jebril salam gelende Dihye Kelbi radiyallahu anhu ýalak bolup gelýärmişdi. Bir owadan adammışdy ki bolan. Şoň suratynda bolup gelýärmiş. Feýukellimi, feýukellimuni, fe'ayye ma yekul. Ohm men ýene şoň aýtýan zadyny ýat tutardym diýýär. Kuranda Sure Şurada 51-nji aýadynda Allah tebarek we taala üç forum Allah Taala bilen Allah Taalanyň pygamberleriniň kepleşenini aýtýar. Allah Taala pygamberlerine kepleşipdir da, özünden kelam iberipdir Hudaý Taala. Öz aýtjak sözlerini pygamberlere inderipdir. Şu üç form gelipdir. Indi ýaňky hadysda Pygamber Hudaý aýdan näme? Iki surat ýaňky hadysda gelip. Allah Taala aýdan kefi 51-nji aýat sure Şurada. Ma kana li beşerin laýyk däl bir insana ay yukellimehullah ki Allah bilen keplesin. Çünki Allah Taala bilen ýani Allah Taala we Taala Pygamber Hudaý sallamdan soralanda näme form? Nur diýipdir diýär Hudaý Taala. Allah Taala bir aňyr baş bir nurani zat diýe. Osam Cebrail aleyhisselamyň öz hadisinde gelýär, men bilen Allah Taalanyň arasynda 70 perde bar diýipdir. Nurdan. Eger men şoň birine ýakynlaşsam diýipdir, men küllen Dargap diýipdir, küllen diýip men çaşak diýipdir diýýär-de. Allah Taala ýakynlap boljak zat däl ýagny. Ýani Allah Taala bar ahim bir ynsanyň tagaty ýok. Ýüzbe-ýüz durupda bar Hudaý Taala gepleşmeklige, megerinki Allah Tebarek Taala ol bir adam eken näme? Özi tagat berdi ýani. O zaman Allah Tebarek Taala şony aýtýar. Ma kana li beşerin hiç bir ynsana laýyk däl, ýani başarmaýar diýip aýtdygy. Ay yukellimehullah ki Allah bilen gepleşsin illa wahyan. Meger Allah Teala näme wahy etýär? Ýaňky suratynda näme etýär? Hudaý Tebarek Taala Pygamber Aleyhisselamyň ýüregine guýýar. Onda o bir sure näme? Ew min waraý hijab, ýa perdäň yzyndan. Perdäň yzyndan diýenini ýaňky şu deň suratynda diýipdirler. Ew ýursile rasula, ýa bir perişdäni adam şeklinde edip iberýär. Şu üç suratynda Allah Tebarek we Taala öz pygamberi bilen gepleşipdir. Feýuhiýe biiznihi ma ýeşä. O hem şu perişdeleriň tarapyndan, bagyşlaň, Allah Tagalaň tarapyndan şu perişdeler Allah Tagalaň aýdan zadyny pygambere öwretýärler. Innehu aliyyun hakim. O hem şu taýdan ýani Pygamber Hudaý salamyň belki tamam pygamberleň Allah bilen gepleşmekligi şu üç suratynda bolupdyr. On pygamber näme diýdi? Ahyanan yatini mitl selseltil jeles. Eni bir zeňň sesi ýalak. Ve huve eşeddu eşuddehu aley. Gaty maňa agyr degýän şo, maňa agyr bolýar beter. Şonda menden gat bolýar, soňra men ýadalýan. O bir ýerde näme boldy? O bir ýerde bir perişde adam suratynda bolup maňa bolup gelýär diýdi. Hazreti Aýşe razyýallahu anha näme diýýär? Ve lekad ra'aytuhu men gördüm Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yenzilu aleyhi'l vahiy fil yevmi'ş şedidil berd. Gaty sowuk günde Pygamber aleyhisselam'a diýýär, Allah'tan wahiy gelerdi diýýär. Belli-belli wagt gelýärmişdik. Osam näme? Feyufsemu anhu. Soňra Pygamber sallallahu gat bolandan soňra aňry baş Pygamber sallallahu diýip derlärdi diýýär. Pygamber sallallahu ýani şu wahiy gelende şu bir agyr bolup, şu bir ýagdaýa girip külden hawada aňry baş sowuk, ýöne şoň agramyndan, şoň güýjünden, şoň mänewiýetiň agyrlygyndan näme eder diýýär? Letefessadu anhu. Men ne şondan ne Pygamber sallallahu görerdim diýýär, keş külden diýýär, derläp diýýär, şeýle diýýär, maňlaýy diýýär, der akardy diýýär. Soň hadysda gelýär, Haddetena Ibn Bekir, haddetena ahbar, ha, qala ahbarana al-Layth an Uqayl ibn an Uqayl an Ibn Şahab an Urwa ibn Zubayr an Aişe ummul mu'minin radiyallahu anha enneha qalet. Ýene Hazreti Aişe radiyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne porum wahiy edilişini indi açyklap aýtjak bolýar. Bu bir wagty ki Hazreti Aişe radiyallahu anha dünýede ýok. Ýa? Hazreti Aýşe radiyallahu anha dünýede ýok wagty. Soram ondan mundan eşidip, eýni şo eşidenini ummata näme edipdir? Nakl edip aýdypdyr. Enneha qalat Hazreti Aýşe radiyallahu aýtdy diýe, "Awwala ma budiya bihi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Awwalynda diýe ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu wahiden başlandy. O näme? Ar-ru'ya as-saliha fin-nawm. Gawy, dogry, dogry diş görerdi diýdi. Şypyrmyr dogry görermişdik. Fekâne lâ yarâ ru'yen illâ câet misle felakis subh. Eýni ertiň daňyň görşi ýalak. Ýani ertir näme boljak? Soňra näme boljak? Aýanda näme boljak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şol Hazreti Jibril aleyhisselam gelmenden 6 aýda öňçe Şu suratynda dogry, açyk dişleri görüp başlady diýýär. Bu diş görmek nämeden çürim? Pygamber Hudaý salama ýuwaş-ýuwaş amady etýärler. Şol äsli wahiý bar hem şoňa getirilmeden çürim diýýär. Olam ştada öz musulmançylygymyzda da aýdylýan gürrüň bar da bilýän. Ki biz ne gawy diş göräýen diýýär, de bilýän. Diş diýenleriniň özi üç form bolýar. Ýa rahmani bolýar, ýa şeýtani bolýar, ýogsa-da Bir mahyr-muhyr diş diýilýär daň türkmende. Hapaýy parakende diýilýär. Rahmaniýa Hudaý tarapdan bolýar. Şeýtany-da şu garabasalak diýýär, jylly gelip seni gorkuzýar. Ol mahyr-muhyr dişde-de näme, roýahaýy parakende, käräk iýipdirsiň, garnyň käräk doýup ýatypdyrsyň, o mädänden kelläňe bokar bolup bir zatlar görýärsiň. Oňa bir etibar ýok, ahyrkyň etibary ýok. Şeýtany diş görseň, jyn, şeýtan gelip seni gorkuzsa, Teleke diş görseň, turaňda hiç bir adama aýtmaly däl. Hiç kime aýtmaly däl şo dişi. Şon diş aýandadan habar. Pygamber Hudaý hadisi mefhumynda gelýär, bir adam diş diýipdir-de, diş eýni bir guşuň ganatyna ýa aýagyna daňylýarlyk zat diýýär. Ýani sen sen ýorduňmy, şo ýorgudyna gitýär diýýär. Türkmeniň ahyry aýtýan diş ýorgudyna gitýär diýip. Onsoň şo daýy teleke diş göreňde, şony hiç kime aýtmasaň, Hiç bir adama aýtmaň, hiç kim ýormaýar dagyny. Şo saňa zerer bermer diýipdir pygamberimiz. Onsoň şo daýy teleke diş görseň, adama aýtmaly däden. We gawy diş, ho berekella. Teleke diş göreňde, turýaň şeýle, E'uzu billahi mineşşeýtanirrejim we min şerri hâzihir ru'ya diýip üst tarap sol tarapyňa çüf edip şeýle çüflemelisin. Teleke diş görseň. Adama da aýtmaly. Ru'ýaý salyha gawy diş görseň, onda näme etmeli? Gün dogýança aýtmaly diýipdir pygamberimiz. Gün dogandan soňram gawy görýän adamyňa bir adam iki ähli ilm bolsun, ähli fazl bolsun, din diýanatda bir taňa görä gawy bolsun, şony gawy ýorup biljek bolsun, şol adama aýtmaly diýipdir. Ozal gawy diş görmeklik, dogry diş görmeklik, ýagny bize benesbeten, Pygamber Hudaý sana benesbeten Allah tebarek taala näme etdi? Amade etdi pygamberimizi. Teýýarlapdy, şol güýçli wahiý näme etsin, götersin. Gaty bir agramly zatmyşdyk. Bir ummata o da ne yaparım la botperest ummata wahiý pygamber edip iberiljek, ulakam bir mesuliýet bar. Şoňa ýuwaş-ýuwaş ýüregine giňişlik berlipdir şo bilen. Emma bärki wagtda şu wagt Sen bir düýş görseň, o-da şol göreniň ýalak bolasa, şu adamyň gawlugyna-da delil-dä, telekeligine-de delil-dä. Telekeden teleke adam şo biziň öz aramyzda şuňa bir pahyrlanýarlar bar-da, men dişim çypbaçyn çykaýa. Meň özüm Hudaýyň ýanynda bir erişim bolmaly. Meň özüm-ä günäkärdirin, ýöne meň dişim dogry çykaýa, şoň bir forum özüne Pahyrlanmalar bar bilýän bilanisbet. Şol hiç bir pahyrlanmaýan zat däl. Dawudy iş ol ýaňky Ýusuf aleyhisselamyň wagtyndaky zamandaky patyşa bar ahy, patyşa. Şo da Ferownyň bermişdik da. Şo da näme diýiş görýär? Kale inni men ne gördüm diýişinde diýýär, näme seb'a bakarat. 7 däne sygyr. Ýedi däne hor sygyr, ýedi däne semiz sygyr. Om ýedi semiz sygyr, ýedi hor sygyr iýýä, falan etýä. Om bir geň bir düýş görüpdir, ahyrda ýorulýa, ki hä geljekde ýedi ýyl gahtsaly boljak, soram şporm boljak, soram şyjra boljak, açlyk boljak, ýamaçlardan ýene, ýamaçlardan ýene ýagyllyk boljak we de şo bir kafir adam ki näme görüpdir? Dogry düýş görüpdir, bilýäňmi? Petende sen dişiň dogry çykmaklygy Bula kafyrda-da bolýan zat. Bu kafyrda-da bolýan zat. Bu zatlar adamyň gawulygyna zatlygyna delil edýän. Diş diýenleriň özi näme diş diýenler şu öde? Ymam Gazaly rahmetullahi şuny düşündirjek bolup şu bolma aýdypdyr-da, Kimýaýy saadatynda, sen men ýatýaň, ýataňda şu ruhuň çykýar seň imanyňdan. Her günde biziň ruhumyz çykyp. Allahu ýetewaffel enfus hine mewtiha. Allah janlary alýar öljek wagtynda, Welleti lem temut fi menamiha. Ukyňda-da Allah Taala jan alýar diýdi. Otam şu biziň ruhumyz gezmäne gitýär otam. Otam Lowhul Mahfuzda Allah Taala aýendede näme boljakdygyny belli edip goýupdyr. Seň ruhuň aýna bolsa, o-da aýna şu bir-birine düşüp, geljekki ýagdaýlaryny sen bir zada görýärsiň diýýär. Dişiň hakykaty şu diýipdir-de. Aýendede saňa bir zatlar köke diýerler diýipdir. Ondan aýratyn bir zat diýär. Otam-da bir zat-da bar ýöne. Dişiň, seň görýän dişiň, görseň zahyry teleke zat. E bu özi gawy zat. Görseň özi gawy zat. Zahyry teleke, ýöne batyny teleke zat. Bir adam dişinde uçsa, uçupdyr-da, öý, palan uçup ýa diýýäň. Beter teleke zat. Uçmaklyk haý-höwesiňe giriftar bolmaklyk. Bir adam dişinde peşew ötse, şol adamyň wujudyna ylym ýaýrajaklygy, ylmyň ýaýrajaklygy. Bir adam mesaili jinsi dişinde görse, Şol adamyň işinde muwafak boljaklygy. Ha. Ýani aýtjak bolýanym, sen teleke diýip dursun-da, o jürede. Belki şonuň teleke diýen zadyň gawy bolaýa, gawy diýen zadyň teleke bolaýa ýöne. Ha, tohum indi teleke diýip şonuň aýtmaly däl boldy, bilýäňmi? Muny hem aýtmajak bolsaň, hem bilmejek, biljek bolsaň näme etmeli bolýar? Keplemänjek şo ýaň täbir hap kitap bar-a, şo barda gözle, gawy bolsa aýt aga. Gawy bolmasa demiňi çykarma, bular teleke diýişmişdik diýdi. Ýaňy aýtmaly däl diýipdir, bilýäňmi? Hem telekeligiň gawulygyny biljek bolýaň, hem teleke bolsa aýtjak ýa bolýaň. Täbir hap kitapdan barda gözle, gawy dämi, gawy däl bolsa sen şoňa bihyýal bolma bolýar. We säý ediň diş ýoruňyzda, başardygyňyzdan gawy ýoruňda, şony diş ýorgudyny diýdi. Olam şa Hazreti Aişe radiyallahu anha awwala ma budiya bihi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel wahy er-ru'ya as-saliha fi an-nawm fa kana la yara ru'yan illa jat misle felak as-subh eýni barahim ap aşkar erti daň ýalak bir zady görermişdik. Oň soňram eýni şol görüşi ýalakda bolarmyşdyk otam. Eýni hakykaty gören ýalak. Eýni şu aýtşy ýalak, oturanyny, turanyny, uranyny, gelenini, eýni şu görüşi ýalak ýa şon ýalak bolardy. Ondan soňram Summa hubbibe ileýhi el-hala diýipdir. Soňram Pygamber Hudaý salama diýýär, şu halwatda bolmaklygy diýýär, gawy edildi diýýär. Ýagny Pygamber Hudaý salam Allahda tebigatyny ýekeligi söýdüripdir. Ýeke bolasy gelipdir salam pygamberimiz. Pygamber sallallahu aleyhi ve Ýekelikde özi gidip ibadat edesi gelipdir. Ve kana yahlu bi gari Hira. Gidip diýe halwat eder diýe Gari Hirada. Gari Hira diýeni. Mekgeden 6 kilometrde daş. Halwat ýer, beýik ýer. On Pygamber Hudaý şu zada näpir wagyz etýärmiş? Şoň zada din ýok ahy. Ota din ýok. Din bolsa galan gaçany bar. Galan gaçan nämäň galan gaçany? Ibrahim aleyhisselamyň dininiň galan gaçany barmyş şu zada. Üýtgedipdirler külden. Özlerini ýöne olar ähli din diýerlermiş ýöne. Kul ýa eýýuhel käfirune gelýär, lekum dinukum weliýe din diýýär pygamberimiz. Kafirlere garşy näme diýipdir? Siziň diniňiz özüňiz üçin, meň dinim-de özüm üçin. Şolar-da özüni ähli dine millet bilýärlermişik. Eger çen diýke, Allatagalaň aýtýan dini dälmişdik ýöne. Şoň şolaň arasynda Ibrahim aleyhisselamyň gadymky getiren dininden bir zatlar galypdyr, namaz, araza, haj, zebh falan şu zatlar galypdyr. Ýöne şu zatlar näme etdirler? Üýtgedipdirler gynansakda. Ozam Ibrahim hawa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu tada diýýär, şu muddatda ki heniz oňa din inigsiz, yslam hakyky heniz geligsiz, şu Ibrahim aleyhisselamyň dinine ybadat ederdi diýýär. We şo göýüňe çykmaklykda näçe ybadat bile üýşüpdir pygamberimize. Bir halwat. Halwatda özüňe pikir etmeklik, älem-jahana pikir etmeklik. We bir-de Hususy hak Allahdan ybadat etmeklik. We bir-de şo depeden Mekke görünermişdik. Şo depeden eýn şu Mekke görünermişdik. O-da bir ybadatyň biri. E Mekgäni gözläp durmaklyk o-da bir ybadatda. Ýene bir ybadat aýtdylar. Hawa berekella. Bir ybadatda şi ähli batyldan külen gewräni çekmeklik. Ähli batyldan gewräni çekmeklik o-da bir ybadatda. Sen şu wagt gawy adamlar bilen otursaň, sen şoň ybadatyň şo. Teleke adam bilen otursaň, teleke adam bilen oturyp dursaň, o näme bolýar? O şeýtanyň ugruna seni äkitmekden sebäp bolýar. Wa kana yahlu bi gari Hira feyetahannatu fihi. O Pygamber şoda ibadet ederdi diýýär. Wa huwa at-ta'abbudul layali zawatil adad. Näçe gije şu dada, ýani gije diýýäni gije gündiz da, gije gündiz ibadet edermişdik. Näçe gije gündiz? Sahih Buharyda bu gürrüň ýok. Başdaky şerhde Molana Muhaddis Nurul Hak Dehlewi rahmetullahi şu şerhi bar. Meň öýümde. Onsoň Molana Nurul Hak rahmetullahi aleyh diýipdir. Başdaky kitaplarda şol Saniki pygamberimiz şol Gary Herada galyp gije-gündiz ybadat etýärlermiş, nägadar? 40 gün diýýär. 40 günden gelermiş diýýär öwrüp yzyna. Arada näme? Arada hop ýerini-çerini alyp giderdi diýýärler. Hemçenki 40 günüň hakynda Hz. Musa aleyhisselam hakynda Kuranda geligili. Telatine leýle we atmamnaha bi aşrin fetemme miqatu rabbihi 40 leýle. 40 gije-gündiz Musa aleyhisselam Şu Turda bolupdyr, Allah Tagala ybadat edipdir diýýär. Hoş sen şu günki bar hamana şu jemaat tebligat çellen nirden çykardy? 40 güne gitmän nirden çykarypdyrlar diýýär bilýäň. Şun ýaly zatlardan eşarat bolup ulamalar bernama düzüpdirler da. Farz ýa wajyp ýa bir zat de. Pygamber ýaly şo defa gidip ybadat edermişik. Sany bäzen kitapda 40 gün gelipdir. Ýa eneň gewresinde adamzada her 40 günde bir tagyr gelýär diýýär. Ýa 40 günüň hakynda Musa aleyhisselam hakynda Kuranda gelipdir. Şon ýalak zatlardan bir bernama düzüpdirler-dä, o başga bir zat däl ýöne. 40 gün nirden tapdyňyz? Ýa 40 gün hiç zat bir bernama gaçan. 4 aý nirden tapdyňyz? 4 aýda-da biziň enemiziň gewresine bize jan giripdir. Bir adam Allah Taalanyň öýünde Allah diýip beren adam bilen Allah Resulynyň gürrüňleri bilen bolsa, şonda imanda jan girjek diýen gürrüň. Şondan üçin 4 aý diýipdirler. Ulamalar bir ýyl diýipdirler. Bir ýyl nirden çykarypdyrlar? Düýe Ýük çekýän jemaat. Ulamada-da ýük çekjek bolsa, kep çekjek bolsa, risaleti dinisinde kynçylyk berdaş edip biljek bolsa, onda şo sala gitmeli diýipdir. Ýogsam ýük çekip bilmese kyn diýipdir diýýär. Hop, suratynda dawatil adad qabla ýenzi'a ila ahlihi şu tada bolardy, ybadat edermişik we yetezawwadu lidalika. Soň şondan şeý maňa öz iýer içer alyp gaýdarmyş 40 günlügini ýa Hudaý näçe günüki bolsa, Tümme ýerji'u ila Hatija feýetezewwedu limisliha. Ýamaşada ne mukdar galjak bolsa, şol mukdar gelip diýe, iýer içerini ýa alyp gider diýe. Külem Pygamber Hudaý sen tebigatyny şu ybadata öwrüpdir Allah Taala. Ybadata öwrüpdir, halwata öwrüpdir. Şoňa ýüregini külen şoňa dönderipdir da. Şu wagt biz de şeýle. Biz eger üç zat etsek, üç zat etsek, Şu üç zat biziň ygtyýarymyzda. O naqadar zatlar biziň ygtyýarymyzda diýýär-de. Şo ýüregiňe ýagyn getirmek biziň elimizdäki zat diýýär. Ýüregiňe etminan getirmek, ýüregiňe giňişlik getirmek, fikriňe düşüm getirmek, he? Wujudyňa fähm getirmek biziň elimizdäki zat diýýär. Emma biziň elimizdäki zatlar bar. Allah Taala şony etseň, Men etjek diýipdir şo. Sen jenneti etjek diýipdir-de. Emma onuň tersine üç zat bar yz ýanynda Hudaý Taala aýdypdyr. Bu üç zat etseň näme? Allah Taala sen cehennemi etjek diýipdir Hudaý Taala. Sure Welleyli iza ýagşada bar. Fe emma men a'ta wettaka we saddaka bil husna. Onsoň näme etjek? Fesenuýessiruhu lil ýusra. Şol adamy jennete aňsat etjek diýipdir Hudaý Taala. Her kim şu üç zat etse diýýär. Aýdyp ber üç zat nämelerni. Ýani şoňa namazyň aňsat etjek diýmepdir Hudaý Taala. Arazany aňsat etjek, zikri aňsat etjek, Kuran okymany aňsat etjek. Ýok, Hudaý Taala beý diýen zady ýok. Fesenuýessiruhu lil ýusra. Şol adamy jennetden çykyp aňsat etjek diýýär. Näme diýdik diýýär? Ýani şoň tebigatyny, fikirini, ehsasyny, ukusyny, düşümini, hemme zadyny Şu jenneti etjek diýýär Hudaý Teala özi. Emma ýok, bir adam oň tersine bolsa, we emma men bakhila westagna we kezzebe bil husna. Bu üç zat bolsa näme? Fesenuyassiruhu lil usra. Allah Teala ony da cehennemde üçin aňsat etjek diýýär. Ýöne külen şu fikri, düşmi, amaly, namazy ýigrenjek, zikri ýigrenjek, haramy gowurjak, halaly ýigrenjek, Dindary ýigrenjek, bidini söýjek, küllen şoň wujudyny Hudaý Taala üýtgetjek diýýär. Näme zady üç zat? Awwal fe emmâ men a'ta. Umma ola demek ki berse diýýär. Berim bolsun, üşürini, zekatyny, öz daş-töweregindäki dogan-gardaşyny başardygyna görä harç etsin Allahyň ýolunda. Nagadar gowy biz Hudaý Taalanyň ýanyna baramyzda beren bolup baraýly bilýäňmi? Infak eden bolup baraýly. Awwalky men a'ta bir adamy ki berim bolsa diýýär. Ondan soň wettaka, takwa ygtyýar etse diýýär. Indi günäden gaçsa diýýär. Namaz kän okaýsa diýmepdir Hudaý Taala. Näme? Arada kän tutsa ýok. Kuran kän okaýsyn ýok. Zikr kän etsin ýok. Allah Taala beý diýmedi. Wettaka, takwa ygtyýar etse, günäden gaçsa. E, o zatlar ki günä bolupdy, asly şu günäden gaçmaly. Günäden gaçsaň, Pygamber Hudaý Taala näme Ittaqil maharim takun a'budan nas. Sen Allah Taalanyň şu etme diýen zatlaryny göwränçek, aňrybaş Hudaýyň diýen bendesi bolarsyň diýipdir. Kän namaz okysaň diýmändir pygamberimiz. Şonda näme diýip? Bu namazo, zikro, telawato, bula tagwiýeti, sen tagwiýet berýän zat. Emma o etýän günäň näme? O duran sem. O duran sem, o Hudaýyň gözünden çürýän zat. Sen şo özüňe basa görä da, seň ogluň bar. Seň diniň etse de etýär, ýöne sen et, etişikden bar, ahym dogry seň tersiňe etýär. Şoň etýän gözüňe görnermi? Hüt dogmaň geçen özüňe ynam ýok diýip duň-da. Şeýdem. Seni görende elle näme? Ha, diýenjiňde etýär, men eteçden näme etýär bilen motor tek çark urup ketýär. O tadan ony ýolýar, bu tadan muny alyp gitýär, o tadan dahylan pul alýar. Şol oglany keseň zahyry diýeniň etýär, emma etekde tersiňe etýär, şoň etýäni seň gözüňe görünmeýär. Eýnen şu suratda musulman dogan biz hem şeýle. Meselem namazy bar, arazy bar, zikri bar, telawaty bar, Kurany bar, metjidi bar, şyň tersine zatlar bar. Şuny etmelilerden. Gynansak diýen musulman bilmän etýär ýöne. Mesela men bir tükana bardym, hoşlaşman çykyp gaýtdym ki. Ol ol el maňa hoş diýdi ýöne. Men onda da hoş diýesim gelmedi şoňa. Beter narap boldum. Näme? Telewiziony rahatjak gözläp otyr ýehudileň filmini. Mesihileň filmini rahatjak gözläp otyr. Özi namazy dehretli bilenak şo. Şo bilmeýär ki namazda men dun, gaýryl magdub aleyhim ýaly gahry-gazap salnan adamlar bar. Ýehudileň ýoluny men salmawur diýip doga edip dur. We ýehudiler öýe getirip goýupdyrlar, bilenak. Welezzalin, gomrahly mesihileň ýoluny salmaň o diýip dur. Mesihin lap oturyp gözläp otyr, bilenak. Toýda mesihiňki bolugly. Diýýäňmi? Oglan şoň egin bilen mesihiňki bolugly. Osam esli näme? Hemme men a'ta. Berim we taqa, tagwa. Günäden göwrän çekmedi. Ondan sonra ve saddaka bil husna. La ilaha illallaha tasdygy bolsa. Ki bir Hudaýa görä bolmaly. Bir dine görä bolmaklyk. Şoňa tasdygy bolsa, Allah Taala näme etjek diýipdir? Fesenuyassiruhu lil yusra. Şol adamy jennetden çymy aňsat etjek diýipdir otam. Otam sana towfik beriljek. Tehcid towfik beriljek, zikr towfik beriljek. Emma ýok, we men bahyla bahylçylyk bolsa. Ola malam bahylçylygy näme bilýäňmi? Magam. Mensep, riýasat. Eşrefi Litani rahmetullahi aleyh diýipdir, çyn yhlasy bilesiň gelýär. Sen bilesiň gelýär sen ahumollara diýipdir da. Ahumolla diýipdir ha. Sen çyndan muhlus muhlus däliň biljek bolsaň diýipdir. Sen hytma edip gezipýäň, sen tebliğ edip gezipýäň, sen hüjür edip gezipýäň, sen okydyp gezipýäň, gapdalyndan biri gelýär, senden ökderäk, senden dilewarrak, ha, senden marahym Daýawrak şoň gelenine hoş bolmaklyk, Elhamdülillah, kömekçi geldi diýmeklik seň çyn yhlasyňyz diýipdir. Ýok, o gelende jaýyň alajak ýalak, haý, senden üstün çykajak ýalak, ohm üstün çykjak-da bolsa depejine kakyp çykyp goýberip, atajygyny aşajygyny dürtüp goýbermeklik şi yhlasyň alamaty däl diýipdir. Wa emme men bahile, bir adam bahylçylyk etýär. Fakat malyň bahylçylygy däl, magamyň bahylçylygy. Ondan soň westagna biniýazy, aý, bolar ganymat bolsa, beter gaty tutup bermelidir meni. We kezzebe bil husna, la ilahe illallaha tasdygy ýok. Ile görä bolmaly diýýär o. Dine görä bolmaly ýenak. Halka görä bolmaly ýa halyka görä bolmaly ýenak. Ýa. Allah Taala näme diýipdir? Fesenuýessiruhu lil usra. Şol adamy cehennemden çymaň saýa ederis diýe. Ýöne şoň bar külli fikrini ýalta etjek on namaza. Jamaata, dina, diýanata towfik berjek edi Hudaý Taala. Hum Allah'tan, Allah Taala'dan ýani bar ahim towfik dilemeli. Towfik näme bolýar? Şahs üç zady sen öz elinden gelýän zady et, om Hudaý üçin yzyny dogurlaýar. Onsoň ýüregiň günbe-gün ýagyny artyp gider, imanyň artyp gider, düzelip gidersiň günbe-gün. Öz elinden gelýän zady nebsiň tersine etmeklik ýöne. Ýok, beýlelinde bolsa günbe-gün näme etýärsiň? Günbe-gün gaýrylaýarsyň. Hawa suratynda hatta jahul hak we huwa fi gary Hira. Ta ki wahiý Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi diýýär. Hum fejahul melek. Birden şaňa ferişte geldi diýýär. Peygamber wada etdi. Bir Hazreti Aleyhisselam bir ferişte suratynda aňynda şondan gelýär adam. Fekale ikra. Onu oky diýdi diýýär. Fekale fekultu ma ana biqarin. Peygamber aleyhisselam aýtdy, men men okyp bilmeýän diýdim diýýär. Kale fe ahadani. Şonda Cebrail geldi, şeýle gujaklady diýýär adam. Fegattani. Şeýle bir meni bir gysdy diýýär. Hatta belaga minnel jehd. Küllen ysgynym gitdi diýipdir da ýani. Şeýle bir tutupdyr, Pygamber gysypdyr. Küllen ýani bar ahim ysgyny küllen Pygamber gitýär şondan. Thumma arsalani, ýamaşa men göberdi diýýär. Faqala iqra, oky diýdi. Faqultu, ma ana biqarin. Men okyp başarmaýan. Fa akhadani, ýene fagattani at-taniye. Ýamaşany ýene ikilenji sapar men gaty gysdy. Hatta belaga minnel jehd. Menden külen ysgyn gitdi diýýär. Thumma arsalani, ýene goýberdi diýýär. Faqala iqra, ýene oky diýdi, üçlenji gezek. Faqultu ma ana biqarin, men okyp başarmaýan. Qala fa akhadani, ýene tutdy diýýär. Fagattani at-talise, üçlenji gezek ýamaşan ýene gaty gysyp, thumma arsalani, ýamaşan goýberdi diýýär. Üç tarap gysmaklyk nämeden çürim diýýär. Şu zahyran muhaddisiň aýdýan aýtjak bolýan-da. Awalky gysmaklygy diýýär, Pygamber Hudaý saňa wujudyndan diýýär, bir bolar bolmaz zatlary boşatmadan çürim diýýär. Ikilenji gysmaklygy diýýär, teýýarlamadan çürim diýýär. Üçlenji gysmasy diýýär, hakga şoň wujudyn teýýarlamadan çürim diýýär. Awalky boşatmak, ikilenjisi bir teýýarlyk, üçlenjisi hakga şoňa bar ahim siňmeklikden çürim diýýär. Wallahu a'lem bis-sawab. Onsoň şondan diýýär, Oky diýdi. Fakal hom üçlenji aýtdy diýe. Ikra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak. Ikra we rabbukel ekram ellezî alleme bil kalem allemel insane ma lem ya'lem. Peygamber şo oky diýipdir. Peygamber şo oda şo okaýany şo. Peygamber şo näme ýat tutýar kullen. Şondan jebesem yzyna bolýar adam. Fereca biha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şu ýanky aýatlar bilen Pygamber Hudaýdan yzyna urdy diýýär. Ýerjufu fuaduhu, ýüregi sandyrýardy diýýär. Gaty gorkupdyr ýani. Şunda hiç bir habar ýok, hatyr ýok. Sen şu wagt özüň bar ahym bir ýoluň ugrundan barýarkaň birden ulakarak paşlap geçäde bilýäň. Tilki de geçäse öýüň üstünden suw guýlanýar, heý waý diýýäň da bir. Ulakarak ýylan da haşlap öňden çykdy, gümänim bar ahym. He oran gaty gaçsa gerek yzymyza. Gaty gorkuzýanlar birden ne gelipdir? Gaty gorkdy Pygamber Hudaý salam, gaty gorkupdyr. Ýerjufu fuaduhu. Gaty ýüregi sandyrýardy diýýär. Fedekale ala Hatije binti Huwaýlid. Hezreti Hatije razyýallahu anha o wagt Resulullah sallallahu aleýhi we sellem awal şol awalky zenanysy, onuň wagt başga zenanysy ýok. Şondan diýýär, Hezreti Hatijäniň öýüne gelip, Zemmiluni, zemmiluni, meni batyryň, meni örtüň, meni örtüň diýip diýýär. Şondan diýýär, Pygamber gelip, ony ýatyrýar, örtýär üstüni gabadyp. Hatda zehebe anhu raw. Ta ki diýýär, gorky diýýär, gitdi diýýär. Sandyramasy zady, Pygamber köşüp duran zat. Fekale li Hatije we ahbaraha al habar. Näme boldy? Ony ýa Aýşe ýa Hatije şeýle boldy, şeýle boldy, şeýle boldy. Laqad haşitu ala nefsi. Gaty gorkdum özümden diýipdir. Ölermika diýip. Ölermika diýip diýip gaty gorkdum diýip. Şony göremde diýýär, gaty bir miliçilik maňa gelermi hany gorkdum. Bir rowaýatda bir tefsirçi gorkdum şo men sen pygamber diýlip du, şony göterip bilmerin hany gorkdum diýýär. Laqad haşitu ala nefsi. Gaty özümden gorkdum diýýär. Fakalat Hatije. Hazreti Hatije radıyallahu anha diýýär, kella wallahi diýýär. Ma yuhsikallahu abada. Hergiz beýle bir zat bolmar diýipdir. Gorkup durma diýipdir. Allah bilen kasam, Allah seni ryswa etmer diýipdi. Inneke letesilur rahm. Sen dogan gardaşyňa ýagşylyk etýärsiň. We tahmilul kel. Onuň munuň ýüküni göterýärsiň, kömekleşýärsiň. We teksibul ma'dum. Işläp bilmeýän adama sen işläp özüň berýärsiň. We takri az-zaýf. Sen özüň marahy mihmannawazlyk etýärsiň. We tu'inu ala nawaibil hak. Haýsy bir ýerde dawa bolsa, Şol hak dawa kömekleşýärsiň. Hawa. Şeý diýip diýýär, Pygamber Hudaý Hazreti Hadyja diýýär, näme berdi diýýär? Ýürek giňlik berdi diýýär. Hemişe mutmain boluň. Hem dünýe taýdan hem din taýdan umumen. Has-da din taýdan muwaffak adamlaryň aňyrsynda daýaw zenanalar bardyr, bilýäňmi? Şu bir erkek adamlar ýeke bolýar, rahat diniň ugrunda gezip ýörler. Şul adamlaryň daýaw zenanalary bolýar. Jeňgi dahyly döretmeýärler-de bilýäňmi? Öýde Allah kuwwat bersin diýip duran adam bolsa, her näme etseň, sakgal goýsaň, berekella diýip dursa bilýäňmi? Metjide gitseň, bar git-de nädip duň diýse. Ha. Ýene bir zatdan diýanat agana özi kömek berse. Şo zenanaly Hudaý Tagalaň ulakam beren nygmatlary we şol Allah Tagalaň ulakam bir towfygy. Bir hadysda gelip Pygamber Aleyhisselam diýipdir-de, her kime dört zat tabylda diýipdir, bilýäňmi? Zabany zakir. Dili Allahny ýatlap beren adam. Dili şakir. Ýüregde näme? Hudaý Tagala şükürgüzar. Zeni mu'mini. Imanly zenana. O bir näme? Ýadyma düşmän dur. Beden sabyr. Bedendeki salym kynçylykda gelse sabyr etýän. Şol adam Hudaý Taala bir ulakan beren bir towfyk diýipdir. Şu dört zat bolsa, onuň üçin imanly zenany da almadyk bolsaň, şoňa çyndan doga etmek gerek. Ýa Allah maňa kyýamat ýoluna kömekçi bereweri. Alan bolsaň ugurdaş bolmasa, oň düzelmekligine üçin iki iş etmeli ýöne. Bire şoňa doga etdirmeli. Sen-de doga et, men-ä şu ýola girdim, hak ýol şu, sen-de doga et, ýa Allah maňa dogry haka hedaýat et diýip. O bir doga, o bir etmiş näme? Gaw boýdaşlar bilen, gaw hanabadalar bilen, gaw adam bilen gatnaşdyrmaklyk. Ta eşitsin, görsün, mänewiýetlerden näme etsin, peýda alsyn. Ýa Rasul, ýa Muhammet beýle bir zat bolmar diýipdir. Sen şeýle şyjyr etýäň, şyjyr etýäň. Sen şol gaw adam. Beýle bir zat bolmar ki, Hudaý seni zaýa etsin. Fentalakat bihi Hatijetu. Şondan näme? Pygamber Hudaý bilen birlikde gaýtdylar diýýär. Hatda atat bihi Waraka ibn Nawfal. Waraka ibn Nawfal diýen bir däne adam şu tada Hazret Hatije radiyallahu anhaň dagy dogan oglanlaryndan bolýar. Şoň ýanyna barýarlar. O ne forma adam o? Wa kana imra'an tanassara fil jahiliýe. Şo zamanda butperestlikden el çekip mesihi bolupdyr diýýär. Wa kana yaktubul kitab al-ibrani. Şol ýehudyň öz diline ýazylan, ýagny inderilen kitap bardy, Ibrani. Şo kitaby diýe okypdy diýe, Feyektubu minel Injil bil Ibraniýe diýe. Injilden okyp, Towratdan okyp, onuň üçin Ibrani ýazardy diýe. We esl rowaýatçy diýipdir, Injil Ibrani dilde bolup, şony arabi ýazarmyşdyk diýe şo. Ýani terjime edermiş diýip aýtdyk diýe. Esl rowaýatçy diýe. Oham maşallah ýektuba we kana şeyhan kebiran. Ýaşuly adamyş ýaňky, Warak ibn Nowfel. Kad amiýe, gözi kör. Fekal lehu Hatije, Ýebne ammi, isma min ibni ahik. Eý, agamyň ogly diýipdir. Hawa, bi diýipdir, doganyň, doganyň oglundan eşitsene diýipdir. Osam, näme boldy, şeýle, şeýle. Fekal lehu Warak ibn Nowfel, Waraka, Ýebne ahi, mada tara diýipdir, pygambere ýüzlenip. Näme gördüň diýipdir. Näme boldy diýipdir. Fe ahbarahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Habar ma ra'a. Pygamber Hudaýdan şu görenini aýtdy diýe, şeýle boldy. Bir perişde geldi, meňe oky diýdi, meni gaty gysdy, şu form boldy, şuje boldy, ýekän-ýekän aýtýar. Faqala lehu Warakatu. Hazreti Ýakup Waraka näme diýdi diýe? Hada namusullazi nazzalallahu ala Musa diýdi. Bu bir gasydy ki, muny Allah Taala Musa pygambere iberdi diýdi. Saňa gelen zat ýene perişde diýipdir. Saňa gelen Jebrili Huda diýipdir-de. Hada namus allazi nazzalallahu ala Musa. Bu şu Musa pygambere gelen kaset saňa gele diýipdir. Jebrail ýa Israfil ýa leýteni fiha jada'an diýipdir. Eý kaş ki men şoň jawabym bolsam da diýipdir. Ýa leýteni akunu hayyan. Eý kaş ki men diri bolsam da näme boljak meger? Iz yuhrijuka kawmuk diýipdir. Ol bir günüki seni şu kowumyň ähli Mekge, Mekgeden çykaranda, Wah, men şo gün jawan bolsam-da, wah, men şo gün diri bolsam-da. Pygamber Hudaýa geň galyp, Ew muhrijiyehum, şoly meni çykarjakmy diýipdir-de. Ýani geň galypdyr, şo Muhammedi Emin-de. Şupur bir derejeli adam, Mekgäň özünde gazysy, agzyny gözeleýän adam. Şuny men çykarjaklarmy? Kale naam, Waraka diýdi, hawa diýdi. Lem ýe'ti rejulun kattu bimisli ma ji'te illa ji'te bihi illa udiýe diýdi. Her bir adam ýeke seň aýtýan zadyň bilen geldi, men pygamber diýip Allah şeý diýýär diýip geldi, men ol şol form ezýet berildi, duşman tutuldy, o şu form diýdi. We ýudrekeni ýewmuke ansuruke nasran muazzaran diýipdir. Eger şol gün men diýdi seňe ba bolsam Daýaw bolsam, men saňa çyndan kömek bererdim diýdi. Tümme lem ýenşib Waraka ibn an tuwaffiýe. Toram diýe az wagt geçdi diýe, Waraka diýe küllen diýe dünýeden gaýtdy diýe. We feterel wahy. Soram wahyy-da üç ýyla çenli gat bolupdyr. Ýagny şu üç ýylyň içinde şu awal pygamber wahyý inenden ta ahyra çenli üç ýyla çenli soram diýýär, inmedi diýýär. Soram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başga bir rowaýatda gelýär. Kale ibn Şahabin we ahbareni Abu Salama ibn Abdurrahman enne Jabir ibn Abdullah el-Ansari kal we huwa yuhaddis an fitnetil wahy şu wahyň gat bolanlygyny aýtýar. Fekale fi hadisi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözi beýne ene emşi men diýýär ýürip barýarkam iz semi'tu sawtan mines sema asmandan bir ses eşitdim diýýär-de. Ki sen ente Resulullah, ente Resulullah, sen Allah'ın pygamberi, sen Allah'ın pygamberi diýip diýýär, asmandan bir ses eşitdim diýýär. Ferefa'tu basari. Başym gözüm galdyrdym, feýdel melik ellezî jani bi Hera. Şo ferişde ki gary Herada gelipdi, şo görsem şo diýýär, jalisun ala kursin beýnes semai vel ard. Asmanda aşak tarapda birden tenjirligiň üstünde otyp külen şi aşak tarapy başga rowaýatlara gelşine görä külen tutugul diýýär külen. Şu bir bir Ulukan bir perişdemişdik. Şondan diýýär, gaty diýýär, gorkdum diýýär. Fereja'tu, öwrülip yzyma, Hazreti Aýşe radiyallahu öýüne gelip, ýa Hazreti Hadije radiyallahu öýüne gelip, Zemmiluni, zemmiluni diýip, soňram suratynda Allah tebarek we soňram şol Kurany soňram yzly yzly näme suratynda indermäne durdy diýýär. We şu külli gürrüňi ki, şuň hakynda Imam Buhary rahmetullahi aleyh aýdypdyr. Şu suratynda şu taýdan inşallah taala biz hem Öz wujudymyzy jenneti etmeklige alada etmeli. Şu üç zady biz öz elimizden gelýän zat-da şu. Başardygyň görä berim, hatda şugully-da kedim ara hem sen indi bir bahaçylykla bilen, zatla bilen öz doganyňyzdan, gardaşdan, daş-töweregiňizden her kim bolsun, her mygdar eke bolsun, başardygyň görä berim. Biz etmişe baýla sadaka bermelimi diýýär-de bilýäň. Häkim baýla bermeli diýen gürrüň ýok, sen-de baryňdan ber. Ondan ikilenýän wettaka boldy. Tagwa ygtyýar edeýdi. Tagwa diýerler näme? Günäleri terk etmeklik-de. Haýsy bir zat ki biziň zindigimizde şerigata ters bolsa şu zatlardan el çekmeklik we saddaka bil husna la ilahe illallanyň tasdygy biziň zindigimizde gerek. Ki her näme bolsa Allah Taalaň aýdan dogry. Şerigatyň aýdan dogry diýip de barahym her bir haky tasdyk etsek Allah Taala näme etjek? Fesanu yasiruhu lil yusra. Biz Allahdan tebigatymyzy, fikrimizi, ruhumyzy, rawanymyzy, külli jismiňi hemme zady Hudaý näme etjek? Aňsat etjek, jenneti etjek inşallah taala. Allah hepimize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.